İnagurasiýanyň öň ýany awtoritar liderler türkmen saýlawlarynyň ýeňijisini gutlaýar. Türkmenistanyň köpçülikliň saýlaw bidirginçilikleri bilen geçirilen 12 mart ilk prezident saýlawlarynyň ýygyny merkez saýlaw topary işden gidýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ýeňiji oglan eden soň Berdimuhammedowlar sewit ýurtlarynyň döwlet başlyklarynyň gutlawlaryny kabul edýärler. Tadyhanyň habaryna görä ata we ogul 16 marta çenli Gazawstanyň, Gyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Azerbaýjanyň, Iranyň galybertide Türkiýanyň, Belarusyň, Hytaýyň we Russiýanyň prezidentleri bilen telefonla gürleşip olaryň gutlawlaryny kabul etdi. Şeýlede döwlet medeniýetyne görä 15 martda Gurbanuly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen telefon töhbetdeşligini geçirdi. Resmi habarda aýdylmagyna görä BMG-nyň başlygy Serdar Berdimuhammedow saýlaw ýeňişi bilen gutlapdyr. Milletler Guramasynyň başlygynyň medeniýet gullugy bu telefon söhbetdeşliginiň mazmuny boýunça resmi beýanat çap etmedi. Türkmen medeniýetyne görä telefon söhbetdeşlikleriniň dowamyny Gurbanuly Berdimuhammedow öz kardeşlerine Türkmenistanda geçirilen saýlawlar barada habar berýär we mundan beýlek öz işini Halk Maslahatynyň başlygy wezipesini işçiň dowam etmegi meýilleşdirýänini aýdýar. Ol soňra telefonu ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirýär. Tadyhanyň habaryna görä liderler Berdimuhammedowyň ogluny saýlaw ýeňişi bilen gutlaýarlar. Öz gedegine Serdar Berdimuhammedow gutlawlar üçin hoşarlyk sözlerini aýdyp mundan beýlek hem işden gidýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň siýasatyny dowam etdirjekdigini aýdýar. Mundan başga da Berdimuhammedowlar 16 martda Belarusyň Aleksandr Lukashenko bilen hem telefon söhbetdeşligini geçirdi. Tadyha Lukashenkanyň keçi Berdimuhammedowy saýlaw ýeňişi bilen gutlanyny aýdýar. Ýöne Lukashenkanyň medeniýet gullugy telefon söhbetdeşligi boýunça çap eden beýanatyny gutlaw sözlerini agzamady. Ýurtlaryň ýolbaşçylary iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmegiň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşdylar hemde ähli problemlaryň höttesinden gelinjekdigine ynam bildirdiler diýip Lukashenkanyň edarasynyň beýanatyny aýdylýar. Türkmen medeniýeti Lukashenkanyň beýanatyny çözgüdüne garaşlayan problemleri agzamady. Türkmenistanyň 12 martda geçirilen ilk prezident saýlawlarynyň giň ýaýran düzgün bozmalar kölege saldy. Saýlawlarda halkara derejesinde altyn standart hasaplanýan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edarasy Türkmenistany esasan syýasy pluralizm we esasy adam hukuklarynyň ýagdaýy bilen bagly aladalar sebäpli Türkmenistanyň saýlawlaryna synçy missiýasyny ýibermezligi maslahat berdi. Şeýlelikde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň synçylary Türkmenistanyň soňky saýlawlaryna syn etmedi. Türkmen medeniýeti Gdanyň Türkiýe döwletleri guramasynyň hemde Şanxay hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilleriniň Türkmen saýlawlaryna oňyň baha berenligini aýdýar. Adatlyň habarçylary saýlawlarda ýol berilen bidirginçilikler, saýlaw bültenleriniň sesleriň üýtgedilmegi, bir adamyň bir näçe adama ses bermegi, saýlawçylardan Serdar Berdimuhammedow ses berilmeginiň talap edilmegi ýaly düzgün bozmalar barada habar berdiler. Galbertide Türkmenistanyň döwlet mediýasy reýisleri saýlaw möwsüminiň dowamyna Serdar Berdimuhammedow öňe çykardy. Ýurdun syýasy sahnasyna ozal tananmadyk beýleki 8 dalaşgar Türkmen hökümetiniň tanqidçilary tarapyndan saýlawlara kanuny öwüşgün çaýmak üçin orta çykyrylan aktyorlar atlandyryldy. 15 martda Başanyň döwlet departamenti Türkmenistana geçirilen saýlawlar boýunça beýanat çap etdi. Beýanat Birleşen Ştatlaryň Türkmenistana erkin, adalatly we bäsleşikli saýlaw prosesiniň üpçün edilmänligi barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň çykaran bahas bilen ýalaşýanyny ma'lum etdi. Şeýlede Başanyň döwlet departamenti Türkmen hökümetini Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy edarasynyň ýurtda saýlaw ulgamyny ösdürmek boýunça berýän teklipnamalaryny berja etmäge çagyrdy. İşden gidýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow saýlaw ýeňişi bilen gutlan daşary ýurt döwlet başlyklary şowsany Aleksandr Lukashenko, Vladimir Putin, Xi Jinping, Recep Tayyip Erdoğan, Emomali Rahmon we beýlekler öz ýurtlaryny hem demokratik gymmatlyklary äsgermeýän awtoritar liderler hökmüne giňen tanalýarlar.